Salam Atavatan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Taýlanan habarlar gepleşigimizin ýene bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 26-njy aprelinde aksanyna Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň 13-nji mejlisi geçirildi. Aşgabat Inçkon Aşgabat uğru boýunça günü ýük gatnawy açyldy. Dragon Oil kompaniýasy Türkmenistana 8 milyar dolar maýa goýur. Türkmenistan Azerbaýjana newit eksportyny 4,14 artdyrdy ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza geňişlerini geçelim. Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň 13-nji mejlisi geçirildi. Yurdumuzda döwlet derejesinde bellenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň 13-nji mejlisi geçirildi. Bu mejlis Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň merkeziniň mejlisler zalyna gurnuldy. Oňa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Ýazmyradow, Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň baş direktory Berdiýew, Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň agdalary, aşşynaslar, yerli we daşary ýurtly medeniýet wekilleri gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň hem çağırlan mejlisinde Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň alyp baran işlerini fin berildi. Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Ýazmyradowyň bellemegine görä, Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň agdalarynyň sany ýylyň-ýylyna artýar. Häzirki wagtda dünýäniň 30-dan ugrak ýurduna assosiasiýanyň agdalary bolup, olar ahalteka bedewleriniň dünýä ýüzünde giňden tanalmagyna hemde at awraýynyň belinde göterilmegine, arasy ganly ahalteka bedewleriniň sanynyň köpeldirilmegine uly goşunty goşýarlar. Mejlisiň barşyna Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň daşary ýurtly agdasy, Ispaniýanyň Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň prezidenti, Türkmenistanyň at gazanan aşşynasy Blanca de Toledo'nun hemde Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň daşary ýurtly agdasy, Russiýa Federasiýasynyň Ahalteka Inform jurnalynyň baş redaktory, Türkmenistanyň at gazanan aşşynasy Yuliya Nikolaýewna Kuznetsowanyň sanly wideolara gatnaşygy arkaly çykyşlary diňlendi. Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň daşary ýurtly agdasy Blanca de Toledo Türkmenistanyň prezidentini hemde türkmen halkyny türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gutlap, ahalteka bedewleriniň Ýewropada giňden tanalmagy ugruna giň tagalalar etýän neklerini belledi. Russiýa Federasiýasynyň Ahalteka Inform jurnalynyň baş redaktory Yuliya Nikolaýewna Kuznetsowa bolsa, öz çykyşynda ahalteka bedewleri baradaky makalalar toplumynyň, olaryň taryhy we häzirki döwürde daşary ýurtlarda at awraýynyň belinde göterilmek ugruna edilýän işler barada ýygy habarlaryň çap edilip durulýanyny, Russiýaly suratkeşleriň ahalteka bedewleri barada çeken suratlarynyň sergileriniň gurulýanyny, şeýlede Russiýaly ýaşlara ahalteka bedewleri barada maglumatlaryň ýygy ýetirilýänligi bellenildi. Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň 13-nji mejlisiniň çäklerini ýurdumyzyň we daşary ýurtly aşşynatlaryň bir neşetini Türkmenistanyň at gazanan aşşynasy diýen hormatly atlar dakylly. Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň daşary ýurtly agdalaryndan Gazaqstan Respublikasynyň Ahalteka Atçylyk hojalygynyň başlygy Dik Yakow hemde Kanadalyk hususy aşşynas Kerry Jo Sefard Türkmenistanyň at gazanan aşşynasy diýen hormatly adyň eýesi boldular. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli dawaraly çäreler dowam etdi. Şu ýylyň 27-nji aprelinde Daşowuz vilayetinde bayramçylyk at çapyşyklary guralar. Şonuň bilen baglykda Daşowuz atçylyk sport toplumynyň durky hemde çapy ýodasy täzelenip bayramçylyk dawaralyny guramak üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Aşgabat Inçkon Aşgabat uğru boýunça günü ýük gatnawy açyldy. Şu gün 26 aprelde Aşgabat Inçkon Aşgabat uğru boýunça ösünlikli amalaşdyran A330 200 kysymly ýük howa uçary Türkmen paýtagtynyň Aşgabat Halkara Howa menziline gelip gony. Türkmenistan Koreýa Respublikasy bilen köpürli gatnaşyklary mundan beýlekde ösürmek, şeýlede Aziýa ýuwaş umman sebitiniň ýurtlary bilen netijeli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak babatda ileri tutýan uğurlarynyň biri hasaplaýar. Munyň aýdyň misaly hökmüne täze halkara ýük howa gatnawynyň açylmagy iki taraplaryň sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine uly itergi berer.
Şeýlelikde Türkmen Howa ýolları agentligi Türkmenistanyň we Koreýa Respublikasynyň arasyna göni ýük howa gatnawlary ýola goýmak bilen şol bir wagtda Aziýa we Ýewropa ýurtlaryna hem çykmak gözeňine tutýar. Aziýanyň we Ýewropanyň şäherlerini birleşdirjek Aşgabat halkara howa mendil üssaşyr nokat hökmüne ulanylyp, ilkinji nowat onuň geografik taýdan amatly yerleşmegi, ýagny Aziýany we Ýewropany birikdirýän howa ýollary, demir ýol we awtolow ýollarynyň çatyryna yerleşmegi bilen şertlendirilendir. Dragon Oil kampaniýasy Türkmenistana $8 milyar maýa goýar. Dubay şäherine geçirilen Türkmenistanyň neft-gaz budagyna daşar ýurt maýa goýumlaryny çekmek boýunça halkara göçme forumuny çykyş eden Dubaýyň ýerine ýetirjek geňeşiniň başlygy Ahmed bin Said Al Maktoum öz çykyşynda Türkmenistana amal aşyrylýan özgörtmeleriň netijesinde amatly maýa goýum ýagdaýynyň emele gelendigini belledi. Arent nişriniň habaryna görä, ol Dragon Oil kampaniýasynyň Türkmenistanyň neft ýataklaryny öldürmek işine işçen gatnaşanlygyny bellep, 23 ýyldan gowrak wagtdan beri bilelikdäki işiň netijesinde $8 milyar gowrak maýa goýumlarynyň goýulynyny belledi. Ahmed bin Said Al Maktoum öňümüzdäki 15 ýylyň dowamyna hem ýene-de şonça möçberde maýa goýumlaryň öldürmeginiň göýüňe tutulýanyny belledi. Şeýle-de ol energetika budagyna düýpli özgörüşleriň geçirilýänini bellep, gaýtadan dikilýän energiýa çeşmelere hem aýratyn ähmiýet berilýänini ma'lum etdi. Türkmenistanyň hem bu urdaky başlanýyşlaryny gollaýandyklaryny bellep, Ahmed bin Said Al Maktoum Birleşen Arap Emirlikleriniň gün wadorod ýaly alternativ energiýa çeşmeleriniň önümçiligi boýunça tejribesiniň uludygyny aýtdy. Türkmenistan Azerbaýjanyň neft eksportyny 4,14 artdyrdy. Türkmenistan 2023-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna Azerbaýjana çyýr neftiň 119,12 miň tonnasyny eksport etdi. Bu bolsa geçen ýylyň degişli döwründäki görkezjiden 4,14 köpdür diýip Trend habar berýär. Eksportyň jemi möçberi 75,135 milyon Amerikan dollaryna deň boldy. Geçen ýylyň ilkinji 2 aýyna Türkmenistan hadaryň üstü bilen 17,111 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan 30,172 miň tonna neft uğratdy. İki ýurduň arasyna haret dolanşygy hadar deňdiniň iri ulug çatyrygy arkaly Türkmenbaşynyň halkara deňiz porty we Bakuň halkara deňiz sowda porty arkaly amala aşyrylýar. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýle hem galkynyş gaz käni Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi üçin möhümdir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresler kitapxanasynyň wekiliýeti Aşgabatda geldi. Ulug aralyga atly ýürüş bätleşigi geçirildi. Dubaýda Türkmenistanyň neft-gaz budagynyň göçme forumy geçirilýär habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtynyň okap bilersiňiz. Bugünkü size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibarat. Gepleşiklerimiziň indi kanallarynda didarlaşýança hoşta bolun.